Adamın beynisinde takminan 10 milyar nerv öýjügi bardyr. Bu öýjükleriň arasyndaky aratnaşy amala aşyrayan bagjyklaryň sany bolsa 100 trilyondur. Bu san elbetde biziň göz has ýokarydyr. Onuň nähil uly mukdardadygyny göz ýetirmek üçin 8000 kvadrat kilometrlik giň meýdany gözeňizde ýetirin. Üstesine şol meýdanyň hemme ýerine agaç eklendigini we her eklen agaçda 10.000 sany ýapraň bardygyny oýlanyp görüň. Ine tutuş meýdanda eklen agaçlardaky ýapraklaryň sanynyň jemi beýnimizdäki bagajyklaryň sany bilen takminan deňdir. Ummasyz meçhurdäki nerw damarjyklary arkaly beýni ýetirilen maglumat beýnimiziň içinde sagatda 320 kilometr tiýlik bilen ýol aşýarlar. Beýnimiziň öýjüklerinden bedenimize gelip gowşan nerwler bolsa, beden bilen beýniň arasynda ýygy-ýygydan aýlanýan maglumatlar üçin ýolda bolup hyzmat edýär. Goýtgaç aýdanmyzda beýnimiziň içinde her bir sekundda haýran galdyrjy hereket amala aşýar. Beden agzalarymyz bilen beýniň arasynda bir sekundyň dowamynda millerçe maglumat gidip gelýär. Üstesine 2 minutiň dowamynda 100.000 bilen 1 million arasynda bir-birinden tapawutly hemik täsirleşmeleriň bolup geçýänligi anyklandy.